Türkmenistanyň ýöriti gulluklarının işärleri ýurdun ähli ýokary okuw jaýlarynda studentlary şugulçylyga çekmek boýunça hereketlerini güýçlendirdiler. Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary ýurdun birnäçe ýokary okuw jaýynyň studentleri we mugallimleri bilen söhbetdeş bolup ýagdaýy anykladylar. Maňa gurrun bermeklerine görä ýokary okuw jaýlaryndaky adaty kurator gözegçilerden başga da Milli Howpsuzlyk Ministrliginden birnäçe adam işleýär. Olar ähli kurslardaky studentleri çekerler we olaryň ýurtdaky ýagdaýlardan studentleriň bayramçylyk çärelerine çekilmegi ýaly zatlardan nägileligini ma'lum edýän kursdaşlary barada habar bermegini talap edýärler diýip habarçylarymyzyň biri aýdar. Habarçymyzyň sözlerine görä şugulçylyga çekilen studentleri öz ýaşdaşlary bilen nägileligin üstüne atýan dürli temalary nädip gozgamalydygyny we soň gurrundaşlyga aktiv goşulýanlary hataba almalydygyny öwredýärler. Şeýle-de potensial şugulçylara ýurtda peteklenen websaytlary girmek üçin VPN ulanýan, WhatsApp we Telegram ýaly messengerlerden peýdalanýan kursdaşlaryny nädip anyklamalydygyny öwredýärler. Munyň üçin olara mümkin bolduğundan kursdaşlarynyň telefonlaryny görmek we habarlaryny okumak, suratlaryny görüp çykmak üçin mümkinçilik tapmagy talap edýärler diýip habarçymyz belliýär. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä studentlerden başga da şugulçylyga mugallimleri hem çekerler we olary işini ýitirmek howp astynda ýygjam hyzmatdaşlykda bolmagy mejbur edýärler. Emma studentlere teklip edilýän hyzmatdaşlygy derek olaryň okuwyny utaran soň gowy işe ýerleşmegine yardymy teklip edýärler. Adatlyk radiosynyň habarçylary we garaşsyz media terişçileri Türkmenistanly ýaşlaryň bir barada howpsuzlyk gulluklarına habar ýetirmek, şugullamak işlerine çekilýänligini ençimegedek habar berdi. Hususan da şugulçylaryň daşary ýurtlarda okuyan Türkmenistanlylaryň arasynda giňden ulanylýanlygy aýdylypdy. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan studentler hergedek Türkmenistana dolanyp baranda soraga çekilýändiklerini gurrun berdi. Söhbetdeşlerimiziň biri Türkiýede aspiranturada okuyan Türkmenistanly özüniň Türkmenistana baranda howpsuzlyk gullugynyň edarasyna çağırlandygyny gurrun berdi. Beýleki ýurtlarda okuyan türkmen talipleriniň arasynda ýagdaý nähili, ony anyk aýdyp biljek däl ýöne Türkiýedäkileriň arasynda ýörite ilçihana tarapyndan bellänen wekiller bar. Ýagny olar gündelik durmuşda we umumy ýaşaýyş jaýlarynda bolup geçýän hadisalary komitete ýetirip durýarlar. Türkiýede okuyanlar öz aralarynda ilçihana tarapyndan ýörite bellenen talip wekilleriniň kimdigini gowy bilýär we şonuň üçin hem hemişe ätiýaşly hereket edýärler diýip özüni aman diýip tanadan Türkmenistanly student gurrun berdi. Türkmenistanda Garaşsyzlyk bayramynyň öň ýanynda Aşgabatyň bazarlarynda ady karetlarynyň görnüşleri göz görteli artdy we olaryň bahasy hem birneme ardanlady. Ýönümiňe garamazdan ilatyň aljylyk ukyby gaty pes bazarlarda harit satyn alýan adamlar juda az gözeýilýär diýip Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Şu wagt bayramçylygyň hatirasyna we halkyň ruhuny götermek hemde hökümeti ynam döretmek maksady bilen Eýran döwletinden satyn alynan almany, armuty, şetdalyny we mango ýaly egzotik gökbakça önümlerini halka satýarlar. Teke badarynda kartoşkanyň 1 kilogramy 4,5-7 manat aralygynda satylýar. Mundan 10-15 gün ozal onuň 1 kilogramy 7-8 manat aralygynda bahalanýardy. Şonda onuň hili hemde görnüşleri örän yaramazdy diýip howpsuzlyk sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan Aşgabatly habarçy 13 sentýabrda gurrun berdi. Habarçy käbir beýleki ady karetlarynyň bahasy barada hem maglumat berip 1 kilogram sogony 2 manat 80 teňe 3 manat 50 teňe aralygynda satyn alsa bolýandygyna, mundan ozal onuň narhynyň 3,5 manatdan başlanandygyny hem bellidi. Pomidoryň 1 kilogramy 3,5-5 manat aralygynda bahalanýar. Mundan öň onuň bahasy 5,5 manatdan başlanýardy. Hyýaryň 1 kilogramy 2 manat 80 teňe 4 manat aralygynda bahalanýar. Öň onuň 1 kilogramy iň ardan diýeninde 5 manatdan satyn alyp bolýardy diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä bazarlarda ady karetlarynyň görnüşleri artyp olaryň bahasy birneme ardanladylan bolsa-da haritlaryň haridary o diýen köp göze ilmeýär. Bazarlarda harit satyn alyp ýören adam juda az, sebäbi haritler birneme ardanladylan bolsa-da olar ilatyň aglabasynyň maddi güç ýeterinden gymmat. Şol sebäpli adamlar diňe zerur bolan haritlary satyn alýarlar diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanda garaşsyzlyk, bitaraplyk ýa-da täze ýaly uly bayramçylyklaryň öň ýanynda adatça bazarlarda ady haritlarynyň görnüşleri göz görteli artýar. Söwda tekjelerinden ýitirim bolan käbir önümler gaýtadan satyga çykarylýar we olaryň bahasy birneme ardanladylýar. Ýöne Adatlyk radiosynyň ýurt içine habarçylary bu adyk bolçulugynyň we ardançylygynyň diňe sanlyca gün dowam edýändigine, bayramçylyklar geçenden soňra olaryň görnüşleriniň gaýtadan azalýandygyny we bahalarynyň hem ýenide ýokurlanýandygyny aýdýarlar.
Lukashenko Türkmenistanyň täze elçisine garlyk kombinaty bilen bagly ýagdaýa munasyp çykylgy tapmagy tapşyrdy. Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko Vyacheslav Beskostowny Belarusyň Türkmenistanyňky adatdan daşary we doluq tiyarly elçisi wezipetine berläp iki ýurduň arasyndaky gatnaşyklary bilen bagly iň uly problemanyň garlykdaky dagmagdan baýlaşdyrjy toplumlugyny aýtdy. Bu barada Belarusyň döwlet başlygynyň resmi saýtyna salgylanyp Fergana agentligi habar berýär. Bize ol ýerde guruluşyk işlerine ilkinjilik bilen garlyk kombinatynyň guruluşyk işlerine gatnaşan resmiler bilen duşuşmak zerur. Bu ýagdaýdan awray bilen çykmak gerek. Bu beýle bolmaly däl ahbetin. Biz nämeýini dostlukly halk bilen dawalarymyzy kaziýetde çözüp başlamalymy diýip Lukashenko aýtdy. Ol ilçe bu meseleni Respublika Geňeşiniň başlygy 2010-2014-nji ýyllarda ýurdun premier ministri bolan Mikhail Myasnikoviç bilen ara alyp maslahatlaşmagy tapşyrdy. Bu deskanyň häzirki biýkäçiliginiň nämesi gowy? Birem kali duduny öndürüp onu satmak arkaly ummasyz girdeji gazanmak mümkin diýip prezident belledi. Lukashenko başga hiç bir hyzmatdaşyň Türkmenistana Belarusyň hödürleýän amatly şertlerini hödürlemejekdigini utady. Meniň pikirimçe birek garalaman ýöne bir gepleşikleri täzeden dikeltmek gerek. Şonu da bolmajak bolsa onu her kim öz ýoluna gider diýip ol aýtdy. Lukashenkonyň çykyşyny hökümetçi türkmen neşri bolan Orient tesvirledi. Bu tesvirleme umuman agdalyan problemi boýunça Belarus prezidentiniň çemeleşigini makullaýar. Ýöne şonu da günäni Belarus potrotçularyny atmakda aýak diýerýär. Özüňiz pikir edip görüň, potrotçunyň ýyllyk 350 000 tonna diýip mälim eden önümçilik kuwatynyň ilkinji ýylyna 5 götürüm hem öndürilmedi diýip neşir belleýär. Jurnalist nutaýar. Ýöne Türkmenistan kali dökün kombinaty üçin 1 milliard dollardan gowrak pul төлedi. Jurisprudensiýada ýetik girdeji diýilen bir zadem bar. Ýagny şertnama laýyklykda kali kombinaty 2 ýyl bäri Türkmenistanyny we regionuny istek bildirilýän kali dökünini öndürmelidi. Ýöne iş ýüzüne bu kärhana 2 ýyl bäri işlemeýär. Türkmenistan potrotça tölenmänligini boyun almaýar. Mari velaýatynyň Wekilwader etrawynyň adynyň 200 çemesi owa ýaşaýjysy ulanmadyk tebii gaz üçin artykmaç tölemäge mejbur edilýär. Azatlyk radiosynyň bu barada habar berýän marda habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä, etrawyň gaz edarasynyň resmileri munyň sebäplerini ýokurdan berilen buyruk diýip düşündirýärler. Duşanbe güni Mari velaýat we Wekilwader etrap gaz edaralarynyň öňünde adynyň 200 adam üýüşdi. Bu ýerde owa ýeriniň adamlary uly dawa edip durdular diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertine söhbetdeş olan habarçy 12-nji sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä etrap polisiýa bölüminiň işgärleri işiginde ýyladyşhanasy bar bolan hojalyklary aýlanyp, olary hökman etrap gaz edarasyna barmagy tawşyrypdyrlar. Etrap gaz edarasynyň başlyklary hojalyklaryň her birine adynyň 4000 manat tölemeligini aýdýar. Käbirine de 6000-7000 manat tölemeli diýerler. Ýaşaýjylaryň arasynda biz nädip tölemeli, biziň işimizde partnerimiz hem ýok, geçen ýyl söküp aýyrdyk diýenleri hem bar. Käbirler bolsa bu tölegi nädip çykardyňyz? Biziň girdejimiz hem onça çykmaýar. Biz gaz ölçeji gural goýanmyzda olary bolanok diýip öçürtdiňiz diýdiler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä owa ýaşaýjylary hökümet tarapyndan ilata berilýän gazyň 1000 kub metriniň 20 manada barabardygyny ýatladyp, özlerinden talap edilýän pul serişdesiniň aşy köpdigini we munyň sebäplerini düşündirmegi soraýarlar. Ýöne gaz edarasynyň resmileri olary bize de ýokurdan, ýagny prokuraturadan berilen buyruk diýmek bilen çäklenýärler. Adamlaryň biri 4000 manat tölemeli bolanda 200 000 kub metr gaz ýaklandygyny aňladýar. Bir hojalyk munça gaz ýakyp bilmeýär. Bizi prokuror diýip gorkuzjak bolmaň. Men tölejek däl diýdi. Soňra etrap gaz edarasynyň başlygy tölemän tansam edersiň diýip içeri girip gitdi diýip habarçy häzirki güneçenli bu tölegi diňe salnyja adamyň töländigini hem belledi. Azatlyk radiosynyň bu barada Mari velaýat we Wekilwader etrap gaz edaralarynyň kommentari almaksyna şyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gidlinlik şertinde söhbetdeş bolan Wekilwader etrap gaz edarasynyň bir işgäri velaýat we etrap prokuraturalarının gaz edaralarynyň ýolbaşçylaryny ýygnandygyny aýdyp şeýlediydi. Prokuraturaның işgärleri gaz edaralarynyň ýolbaşçylaryny edaradaky ýetmezçilikleri dolmak üçin şu usuldan peýdalanmagy tawşyrypdyrlar. Umuman ýaşaýjylarda nädip alyp bilseňiz alyň diýipdirler diýip Wekilwader etrap gaz edarasynyň işgäri aýtdy.